Salam mehrman doganlar, idi dinleşler. Geçäşi Dünya Türkmenläriniň Demokratiýa platformasy, Dünya Türkmenler Hereketi, Oğuzhan Netli Birleşden guramasy şeýlede Erkin Ses we Erkin Ses Türkmen kanallary, şonuň ýalyda Türkmeniýa Birleşiň Hereketi. Hemmämiz bilelikde bir bildirişe diýäs. Bilinçäli geçen hepden dynjalş güni bazar güni Türkmenistanyň Halk Hereketi adly toparyň bir näçe agdasy Türkmenistanyň Istanbuldaky konsulhanatynyň öňünde protest etmek barada öňünden çağırış etdi. Son alınan maglumatlara göre şol Türkmenistanyň konsulhanatynyň öňünde çykyş etmek isleýän bir näçe sany Türkmenistanyň Halk Hereketi toparynyň agdasy Intak Şotayk Barmanka polis tarapyndan göz astyna alınıp polisiýa merkezine gidilýär. Cuma Tapar adly aktivistimiz, Dünya Türkmenläriniň wekili, özü Garagalpakistandaky türkmenlerden, şeýlede ýene bir Türkmenistanyny illeşimiz göz astyna saklanýar diýip dürli habarlar bar. Gelin bir zat edelim doganlar. Şu meseleni iki at tepişer arasynda eşegeler etmeli. Haýsam bolsa bir özüne opozisiýa diýdirjek bolýan, ýa-da özüne aktivist diýdirjek bolýan, haýsam bolsa bir toparlaryň ýa-da adamlaryň oýunjugyny öwürtme diýäli gelin bir zat edelim. Hawa şol oglanlar alyp çykalyň. Ondan mundan ýazýan, ýüz tutýan, ses ýazgy berýän, video ýazgy berýän illeşlerimiz bar. Köp sag bolun aladalaryňyz üçin. Ýöne şu taýda hemme zatdan ogul seljerilmeli bir zat bar. Olum hakikatyň hatyrasyna hemme zatyň açaçan gürlenmegi, hemme zatyň açaçan aýyl-saýyl edilmegi. Sebäbi sen özüň hakladygyny subut etjek bolsaň, görkezjek bolsaň, hökman wakany edil bolşýaly hakyky görnüşini gürrüň bermeli, äşkär etmeli. Elbette muny halk köpçüligiň öňünde aýtmak islemän bilirsiň. Ýöne halkara guramalar bilen bilelikde işleşýän, şolar bilen akkreditasiýasy bolan adwokatlar, aklawçylar üçin wakan hakykatdan nähili bolanyny öğrenmek ähmiýeti eýe. Sebäbi kanunyň maddalaryna her ýagdaýa görä türlü ýollar bolýar. Şoň üçin bu näme üçin gerek? Açaçan hereket etmek, açaçan gürlemek, açyk gürlemek, arasda bolmak näme üçin gerek? Gysga wagtda çözgüt tapmak üçin gerek. Bu gysga wagtda çözgüt tapmak üçin öğrenmek rol oýnaýar. Eger kanuny bir meselede, kanuny bir prosedurada bir iş uzağa çekýän bolsa, diýmek şu taýda açaçanlyk ýok diýmek. Ýa-da o taýda başga niýetler, başga bähwitler ara sokulup tema başga tarapa çekiljek bolýar diýmek. Mundan başga many ýok bu işlerde. Şoň üçin biz Erkin Ses Türkmen kanaly bolup öňüňizdäki hepde daşary ýurtlara kanun taýdan geňeşdarlyk hyzmatyny berýän Türk Permit anonim şereketiniň başlygy özüm Ogulky tejribeli polisiýa işgäri Murat Erşahin bilen şu ýagdaý barasynda bir söhbetleşik geçirjek bolýas, gepleşik taýýarlajak bolýas. Ondan aýratynam daşary ýurtlaryň şu polisiýada başdan geçirýän ýagdaýlar bilen baglanyşykly aktivistimiz Nargiza Sidamutowa bilenem aýratyn bir gepleşik geçirjek bolýas. Şoň üçin gelin eger şu Cuma Tapar we şoň bilen bile häzir göz astynda tutulýan oglana kömek etjek bolsaňyz, kömek edilmegini isleýän bolsaňyz, şolaň gysga wagtyň içinde alınıp çykylmagyny, azad edilmegini isleýän bolsaňyz, gelin onda şu meseleni aýdynlaşdyralyň, şu meseleni aýyl-saýyl edeliň, şu meseleni açaçan, açyk, arasda görnüşde gün tertibine getireliň we şunu şu taýda çözeliň. Şoň üçin bugünkü bildirişimiz, çağırışymız hem haýyşymız şu temada kim şaýat bolsa ýa hakyky maglumaty eýe bolsa
şol bilýänini biziň bilen paýlaşmagy, sebäbi biz elimizde jemlenjek maglumatlary halkara guramalar bilen bile işleşen advokata aklawça berip, şol aklawçynam häzir göz astynda tutulýan türkmen oglunlarymyzyň ýanyna iýerip, şu meseleni gysga möklediň içinde çözürjek bolýar. Şoň üçin biziň sizden haýyşymyz, şu tagalla sizem goşulun, bize kömek edin, bizi gollan, gelin agzybirlikde, bililikde şu göz astynda tutulýan türkmen aktivistlerini alıp çykalım. Erken Ses Türkmen kanalynaky efirlerimizde duşuşýançak hoş sag bolun. Allah ýarynız bolsun we Allah kuwat bersin.